Esselamu aleyküm Türkmenistanlara. Esselamu aleyküm hemme ahli Türkmenlere. Esası şu video bizim Türkmenlerimize şu idea adamlar, şu prezidentin taraftarlarına şu bir subutnamadır. Men şu videonun çıkışım. Hani göreyin şu videonun kudretini. Hakiki şu prezidenti Serdar Berdimuhamedov barar mı barmaz mı? Şuun 28. oktyabr 2024 yıl saadan hazır 3'ten 15 minut geçiptir. Men Hıdırov Kakımrat siz bilen Türkmenistan'ın vatandaşı, Türkmenistan'da Aşgabat'ın yaşayıcısı, Köpedağ etrafından. O adres zaten ayda oturacak da, men şu tayda da propiskam var. Hemmesi biliyor Türkmenistan'daki organ işgərləri var. Indi men şu Cenab Serdar Berdimuhamedov yüzlenmem. Cenab Serdar Berdimuhamedov. Men size yüzlenip otayın sebebi men Türkmenistan'ı atavağım doyduk mekanı. Ecem kakım gömülen yerleri, mazarları şotaydı. Men şu Türkmen olup şu öz Müslüman hakkımı yerine yetiresim geliyor. Şu ayet omin okasım geliyor şu daya var. Ecemin kakımın üstünde. Şoň üçin men şu videonu yazıp otayım. Yanıca men näçe konsula jaňatdym. Gonca Taýip bugün şunu täzeden jaňatdym. Özüm suwutladı. Men 2003 gözük yazanymy. Şo maňa kağız gerekdigini. Olar neme? Maňa saýda seredin diye. Birinciden Türkmenistan'ın ilçixanasının sayti London'daki. Men şu tayda düşünemem. Cenab Serdar Berdimuhamedov. Bu Türkmenistan'ın ilçixanasının sayti mi ya? Orusya'nın ilçixanasının sayti mi? Türkmen diyende Orus harfla bilen yazılıp dur. Kirillizede de Latin nemede. Yöne Orus nemeler, предложениялар. Bolya mındanım geçtik. İngilizlerini tap bilemza. Saydam qovu işlena. Ona seyretmen Gonca Taýip yaňy meni edepli öğretjek bolýar. Tertibi öğretjek bolýar. Men aýtdym, siz maňa jogap beriň. Elektronlu poçta, men elektronlu poçta uğrattım bir näçe dokumentleri diýip. Owa uğrattın diye, ýa şu yetmedi poçta size düşündirdi. Näme düşündirdin? Men göremak, näme uğratmaly? Şonu seyrederiz, osaň bir netije çıkarars diye. Cenab Serdar Berdimuhamedov, men Türkmenistan'ın vatandaşı. Doğulanımdan beri. Näme biz? Gulmy. Etjek olsa edin, etmejek olsa etmeyen diye. Şu Gonca Taýip öz mellerinde kıyalı özün buyruk veriyor zaydi. Osaň diskusiya çıdaman trubkany taşlıyor. Men oňa aýtdym, Londonda ne 1 milyon Türkmen ýaşap otyrmy diýdim. Siz näme jogap berip bileňizakmy elektron poçta ya kompýuteriňiz ýetenakmy diýdim. Eğer kompýuteriňiz ýetenak bolsa aýdyň diýdim men. Gyýwdyysam türkmenler ýygnaşyp pulam alyp kompýuter alyp berjek size diýdim. Eğer kadr yetmezlik bolsa türkmenlerin ba işlejek Londonyň ilçixanasynda. Buna oň sekretarşasy men orus diline gepleýän ýa ingliz diline gepleýän diýe. Men nira jaňa diýen, men orusyň ilçixanasyny men Türkmenistanyň ilçixanasyna. Siz bizden talap edýäňiz bütün Türkmenistanyň halky o taýda hökümetdäki oturanlar, hökümetleriň ýanynda akılar türkmen diline gürläň, türkmen diline gürläň diýip. Türkmen dilini gürlemek üçin siz özüňiz işgär alýaňyz, orus işgärleriňiz. Türkmeni ýokmy berde? Näme o universitetdäki ýaş gyzlaryna getirip bolanakmy bir ýyl o akademiski alyp şu taýda işläp hem ýetişjek kadrlar bolar şu nemede. Ministerstva neme Daşary işler ministrliginde. Ya bu zatlar neme gerek dälmi size? Cenab Serdar Berdimuhamedov. Men indi Türkmenistana barma üçin biz sizden näme etmeli? Ayağı yıkılmalı mı? Näme bolmaly? Men öz ýurduma barıp bilme. Men oňa aýdyp otyrym, men Türkmenistanyň vatandaşy, men o taýda daşy rozda bolup durun. Rozda goýdyňyz meni. Türme başjak bolup. Şo rozda bolsam näme şu men demet bolanakmy? Suradynda belli edip bolanakmy? Men uğratdym köne pasportyň kopýalaryny, ýitirilen pasportlar var. Bun aýdyan zatları men düşünemek.
Indi yazdırsın Qurban Nazarova. Siz bilen aşağıda görüşdük. Meni yaş oğlun deyip hasap ediniz mi? Men saydıma gel de düşündür deydiniz. Men nire vardım? Men saydığınız vardım, telefonunuz var. Elektronlu poçtanız yok. Nire yazayım ben size? Men nemem ba, tecrübem ba, men önkü prezidenti Qurbanqul Berdimuhamedov 5 kezek yazanım. Karalevski poçta veren uğradanım. Davas demedim. Aşağıda. Hat gitti de yitti. Sizin telefonunuz var. Ona can etsem siz cevap yok. O tayda birin neme robot atvetçik. Sam atvet mi neme o? Avtatvetçik otuyor. Robot cevap veriyor. Serdar Berdimuhamedov. Eğer size öz vatandaşlığınız gerek de olsa aydın bize. Biz düşüneyle önümüzden. Önden düşüneyle. Gerek de yurtun eliniz çekin. Tamağınız üzüm deyip açsanız yeterlik bize. Yine size yüzlüğünü otayım. Eğer siz prezident olup şu zatları etmeseniz onda ne siz prezident? Bağışlan. İnteriyer misiniz? Ben önüm ayttım. Hurra adını alıyorsunuz deyip. Şonda TikTok'ta Залина Мамедовна, зачем вы так deyip, обращайтесь непосредственно к Сердару Бердимухамедову deyip, президенту deyip. Men size şonun için yüzünü otayım. Hanı göreyim indi, ne hem edip biliyiniz biz edeyle bir, barayla bir. Kansada kansa. Biz ne yurdumuza ne, ervet zatını islah otayız mı? Biz hakkımız talep ediyiz. Hak talep edip bolendira. Barıp ecen kakan görme. Indi Türkmenler şu icanı haiş size. Hem yerde paylan. TikTok'ta da koyun. YouTube'da da koyun. Şöyle hem yerde paylan şu Türkmenistan'ın içinde. Şu barsın şu prezidenti görsün şu zatları. Neyli bidünçülüğü diye London'un ilçihanasını Kuvanca Tayyip. Orus kadrları alıp o tayda sekretnis tip bizden aydın yönü Orusları o tayda gıdı otayır. Ben Orus'un ilçihanasında göremek Türkmenleri. Ya başkalarının ilçihanasında göremek başka milletleri. Ne için şey değildi? Sağ olun. Göreyliğinde kudretun, şu videonun kudretunu. Barar mı ka? Ya mınam görmese, şu görmedik ya al-hasab etse, onda umidimiz üzmeli Türkmenistan'da. Türkmenistan deyip, güdüp çıkkı değil hemmemiz. Maşgalalarımız alıp hemmezat. Kalsın şoları. Şu çöller, şu gazlar, neyme gerek olsa, neyme şu doysullar şolar. Sağ olun.